Türkmen News Gündogor we OCCRP bilelikdäki derňew maglumatynda Altınasır mobil aragatnaşyk şirketini Türkmenistanyň prezidentiniň garyndaşy dolandyrýar diýip habar berýärler. Derňewiň awtorlary Ruslan Matiýew, Bayram Şyhmuradow we Matthew Kupfer. Türkmen bazarında monopoliya eý bolan öýjükli operator Altınasır hyzmatlaryň hiliniň pesligi we bahalaryň ýokary bolmagy sebäpli köplenç tanqid edilýär. Şu çaka içinde eýleriniň atlary yglan edilmedik. Bu kampaniýanyň prezidentiň garyndaşy tarapyndan dolandyrylmagynyň üstüni jurnalistler açdy. Diýilip 31 martda Türkmen News neşriniň web saytynda çap bolan maglumat aýdylýar. Jurnalistler Gurban Berdimuhammedowyň gyýdy ýegeniň adamsy Şyhmurat Şaharliýewiň Türkmenistanda ýeketäk mobil operatory bolan Altınasyryň baş müdiri wezipesini gizlin eýleýänligini anykladylar. Türkmenistanda adamlaryň köpüsi Şyhmurat Şaharliýewi bilen okunyň ady internetde hiç haçan tapylmaýar. Ol sosial ulgamlary hem ulanmaýar we köpçülige tas görünmeýär. Şeýle bolsa bu adamyň adaty türkmenleriň gündelik durmuşyna edýän täsiri görünýäninden has möhümdir diýip hasabat aýdylýar. Derňewiň awtorlary hökümetiň 2017-nji ýylda ýeketäk bäsdeş iň uly Rus operatory MTS-i ýurtdan çykarmak bilen Altınasyryň monopoliýasyny dörelenligini belliýärler. Neşriň habaryna görä Altınasyryň eýleri barada maglumatyň ýokdugy Şaharliýewi gizlinlikde başlyk edip bellemek karary we MTS-iň kowulmagy Türkmenistanyň mobil aragatnaşyk bazaryna gözükçüligiň prezident maşgalatynyň elinde jemlenenligini görkezýär. Türkmen News neşriniň Altınasyryň we Şyhmurat Şaharliýewiň işlerine degişli çap eden esasy maglumatlarynda şeýle diýilýär. 2011-2012 ýyllarda Türkmenistanyň awtoritar lideri Gurban Berdimuhammedow döwlet mobil operatory Altınasyra büdjetden $170 million bölüp berdi we soňra kampaniýany eýçiligini esaslandyrjylaryň atlaryny açmagy talep etmeýän ýapyk paýdarlar jemgyýetine öwrdi. Soňulsa Türkmen häkimetleri Altınasyryň ýeketäk bäsdeşini ýurtdan çykardy we bu kampaniýa içerki mobil aragatnaşygy bazarynda monopoliýa eý boldy. 2019-njy ýylda Berdimuhammedowyň aýaly ýegeniň adamsy Şyhmurat Şaharliýew gizlenlikde Altınasyryň baş müdiri wezipesine bellendi. Şaharliýew köpçülikliň çäreleri Altınasyryň başlygy hökmünde gatnaşmaýar we şahsy durmuşyny gizlen saklaýar. Şeýle bolsa OCCRP guramatynyň habarçylary onuň adyndan 2 restoran toplumuna gözükçülük edýänligini we maşgalatynyň kaşaň jaýlarda ýaşaýandygyny anykladylar. Diýilip Türkmen News Gündogor we OCCRP tarapyndan bilelikde taýýarlanan derňew maglumatynda aýdylýar. Altınasır Türkmenistanda ýeketäk mobil operatordyr. Türkmen Telekom döwlet kompaniýasy bolsa ýurtdaky ýeketäk internet üpçünçisi. Azatlyň çeşmeleri mundan ozal interneti üpçün edýän Türkmen Telekomyň tekniki bazasyny hususanda tora gözükçüligi güýçlendirmek üçin täze enjamlary ulanýanlygyny habar berdi. Türkmenistanda internet hyzmatlary döwlet tarapyndan berk gözükçülükde saklanýar. Ýurtda köp sanly daşary ýurt habar beriş serişdeleriniň şol sanda Azatlyk radiosynyň web sahypalary we sosial ulgamlar petiklenýär. Petiklenen saytlardan aýlanyp geçmek üçin ýylat VPN serwerlerini ulanmaga mejbur bolýar. Türkmen häkimetleri Russiýa ugru boýunça gök bakça eksportyny artdyrmak ugruna tagalla edýärler. Russiýanyň Ukraina esasy çolmagynyň ýylyany halkara jemgyýetçiliginiň Moskwa garşy girden ykdysady sanksiýalarynyň arasyna Türkmen häkimetleri Russiýa eksport edilýän ýerli oba hojalyk önümlerini artdyrmak ugruna tagalla edýärler. Şeýle tagallalaryň çägine häkimetler Mara vilayatynyň Garagum etrawyna ýerli daýhanlar bilen ýygnak geçirip ýylydyşganalar döstürilip ýetişdirilen gök bakça ekinleriniň önümçiligini arttırmak barada duýduruş berýärler. Azatlyk radiosynyň ýerli habarçysyna görä şeýle ýygnaklaryň biri 1 aprelde ýerden Mara vilayatynyň Garagum etrawynyň medeniýet öýüne geçirildi. Ýygnaga ýylydyşgana eýeleri we daýhanlar çekildi. Häkimet wekilleri daýhanlar bilen geçiren ýygnaklaryna ýerli oba hojalyk önümlerini Russiýa eksport etmek babatda emele gelen täze mümkinçilik barada düşündürüş işlerini geçýärler. Bize ýylydyşganalarda näme ösdürip ýetişdirsek önümleri Russiýa satyp bolýanyny aýtdylar. Pomidor, hyýar, balgar burç we beýle önümleri hatda nowy ösdürip ýetişdirsek hem Russiýa eksport edip bolýanyny aýtdylar diýip bir marly daýhan Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Häkimetler hili ýokary önümleriň eksporty beriljekdigini, hili pes oba hojalyk önümleriniň bolsa içerki bazarlara ýerlenjekdigini aýdýarlar. Gök bakça önümleriniň birinji sortuny daşarky bazarlara satyp bolar, sypaty göwne jaý bolmadyk pes hili haritlaryňyzy içerki bazara çykaryp bilersiňiz diýip häkimet wekilleri daýhanlara aýtdylar. Şol bir wagtda
häkimetler ýörüýti utgaşdyrjylary bellep olary daýhanlaryň önümlerini satyn almak we şol önümleri daşary ýurtlara ýerlemek bilen borçlandyrýarlar. Bir näçe ýyl bäri içerik sarp edijileriň adyk üpçünçligini doly kanagatlandyrmakda kynçylyk çekýän Türkmenistanyny soňky hepdelerde owa hojalyk önümleriniň Russiýa ugru boýunça eksport edilmegi babatda aýratyn tagalla edilýär. Hasadal 23 martda Azatlyk radiosynyň habarçysy Mara welaýatyna göýekbakça önümleriniň, şeker şugundurynyň, et önümleriniň we beýleki azyklyk önümleriň Russiýa eksportunyň artdyrmagy barada daýhanlara we telekeçilere duýduruş berilýänini habar berdi. Ýöne öz raýatlar inni bir näçe ýyl bäri iýmit önümleriniň kadasyz üpçünçiligine nejir çekýän Türkmenistanyny häkimetleriň içerik sarp edijileriň mätäç bolan önümlerini Russiýa eksport etmek ugruna aýratyn tagalla etmegi ila tarasyna sorag döredýär. Halkara sanksiýalaryň arasyna Moskwa öz çägini öndürilýän käbir azyk önümleriniň daşary ýurtlara eksportuny wagtlaýyn togtatdy. Indi Russiýany eklemek bize galdymy diýip türkmen daýhanlary kinaýa bilen birege sorag berýärler. Russiýa 24 fevralda esasyz Ukraina çodan soň halkara jemgyýetçiligi Russiýanyň harby çodurşuny berk ýadgyrdy. Birleşen Milletler Ugrumasynyň 141 agzasy 2 martda Russiýanyň Ukraina garşy amal açyrýan çodurşuny bir agzdan ýadgyrdy. Türkmenistan bu ses berişlige gatnaşmady. Gal berse-de Türkmenistan Russiýa Ukraina urşy barada şu wagt içinde asla beýanat bermedi. Halkara jemgyýetçiliginiň Russiýa garşy girden berk sanksiýalary Moskwany beýlek çäreler bilen bir hatarda hasazal özüniň import ugurlaryny girden çäklendirmelerini ýatyrmagy terdi. Russiýanyň oba hojalyk gödäwçisi Rossiyalhaznadzor 5 martda karar kabul edip beýleki käbir ýurtlardan Russiýa import edilýän harytlary girden çäklendirmeler bilen bir hatarda Türkmenistanyň pomidor we burç import edilmegini girden gadagançylygyny ýatyrdy. Ýatlasak geçen ýylyň martyna Russiýanyň Rossiyalhaznadzor gullugy Türkmenistanyň import edilýän pomidoryň Russiýanyň fitosanitariýa şertlerine gabat gelmeýäni bilen baglykda onuň importuny çäklendirjekdigini aýdypdy. Türkmen medeniýeti wagtyl Russiýa eksport edilýän pomidoryň mösberi barada maglumatlar berýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy Mara welaýatynyň ähli etraplaryna soňky ýyllarda ýyladyşgany önümçiliginiň ýoklugyny habar berýär. Esasan Sakarçagy etrawyna, Şatlyk şäherçesine, Oğuzhan etrawyna Parnik köpeldi diýip habarçy aýtdy. Şol bir wagtda ýyladyşganalarda oba hojalyk önümçiligi bilen meşgullanýan daýhanlar özleriniň häkimetler tarapyndan tebigat üpçünçligini kesmek ýaly dürli päsgelçiliklere sebäpwar edilýänliklerini aýdýarlar. Türkmen däplerinde adatça bolsaýaly Ramazan aýynyň başlanmagyna 3 gün galanda çağılar öýme-öý aýlanyp, ýa Ramazan aýdyp musulmanlar üçin mukaddes hasaplanýan aýyň gelendigini buýslaýarlar. Adamlar hem olary süýji kökü ýa-da başga ýereýimiz kä halatlarda pul hem hödürleýärler. Bu öz bolusly däp habarçylarymyz bilen söhbetdeş bolýanlaryň sözlerine görä, soňky wagtlarda ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasynda gedaýçylyk etmegiň guralyny öwrülip barýar. Mundan başga-da ýa-Ramazan aýtmagy çykan çağlaryň arasynda durly helakçylyklary uçraýanlaryň hem bardygy barada maglumatlar gowşýar. Çağlaryň Ramazan aýtmagy esasan giýişlik köçelere çykmagy olary belli bir derejede howp bastyna salýar. Dün Kerkede 2 çağanyň ýol hadisasyna uçranyna şaýat boldum. Olaryň kesilhana ekidilmeginden soňky ykbalyny öwrenip bilmedim. Emma Ramazan aýtmagy çykýan çağlara telewizion arkaly mekteplerde, galy bersede maşgalalarda howpsuzlyk hüşgärligi barada maglumat berilse gowy bolardy. Dip atlandyrylmasylygyny soran jawaply ýasyjylaryň biri 1 aprelde habarçymyza gurrun berdi. Azatlyk Kerke etrafynda ýol hadisasyna uçran çağlar barada ýerli saglyk idaralaryndan we häkimliginden goşmaça maglumat alyp bilmedi. Azatlyň habarçylary bu günler ýarymydançylaryň geçen ýylkylara garanyňda hem degislilikde köpdigini, emma olaryň esasan ykdysady krizis sebäpli gurupdan düşürmäs galalaryna nähili hem bolsa bir goşun goşmak üçin gapyma-gapy aýlanýandyklaryny gurrun berdiler. Gezi köşelerde 4-5 çağdan ibarat ýarymydançylaryň onlarça toporuny görse bolýar. Olaryň köpüsi 10 ýaşynyň töweregindäki çağlar. Meniň gapymy çalanlarynda olardan bu adatyň manysy bilen gyzyklandym. Olaryň hiç hili habary hem ýok eken çağlaryň köpüsi süýji köke berseler-de, pul berseler-de bulary öz öýlerine ekidýändiklerini aýtdylar. Nähili gynandyrjy bolsa-da käbir enatalaryň hut şu zatlary ündäp çağlaryny gejelerine gapyma-gapy aýlanmagy berýändiklerini bilýärin. Dip Türkmen awatly ýasyjy belledi.
Aşgabatly habarçymyz hem paýtagtda sular ýaly ýagdaýlary tinata bolýandygyny, çağlaryň toporlarynyň öz aralarynda haýty hojalygyň has jomartlygy barada habarlaşandyklaryna hem saýat bolandygyny belledi. Paýtagtda adamlar eli plastik torbaly çağılara etatanam süýji köke berýärler, emma her çağa 1 manat, kähalatlarda 5 manat hem berýän hojalyklarym bar. Çağılaryň köçelerde öz aralarynda pul berýän hojalyklaryň salgylary bilen paýlaşýandyklaryny hem gördüm. Kähalatlarda çağılar bir baran gapysyna ikinji gedek hem barýarlar. Diýip habarçymyzyň söhbetdeşi aýtdy. Türkmenleriň arasynda çağlaryň Remezan aýynyň bosagysynda öýleri aýlanyp, ýa Remezan ýerine ýetirmeginiň gelip çykysy barada köp maglumat ýok. Ýöne käbir çaklamalara görä, öňkü döwürlerde köpçülikleň habar berişleri bolman soň, haçanda orada aýynda asmanda ýa şekilli täze doglan aý görnündi. Çağlar öýleri aýlanyp, täze doglan aý barada adamlara habar berer ekeni. Türkmenistanda soňky bir näçe ýylyň dowamında ilatyň ykdysady şertleri barha yaramazlaşýar, döwlet dukanlarynyň un we çörek üçinçiligi bilen bagly problemlary ýitileşýär. Bu hem ilatyň arasynda jenaýat hadisalarynyň artmagyna, zibil döwrýän adamlaryň köpelmegine getirýär. Muňa garamazdan döwlet media teristleri ýurtda bagtyarlyk we berkararlyk zamanasynyň höküm sürýändigini öňe sürmekden el çekmeýär. Türkmenistanyň müftisi Remezan aýynyň 2 aprelde başlanýandygyny eglan etdi. Bu aýyň dowamında dini kadylary berjä edýän musulmanlar günüň dogmagyndan tä onuň ýaşmagyna çelini iýmekden, içmekden, çilim çekmekden we jinsy gatnaşyklardan saklanýarlar. Bu aýda agzy beklenýär, doga dile edilýär we haýyr tahabat berilýär. Türkmenistan dünýäde raýatlaryň itaat azatlyklaryny, şol sanda din, wyzdan azatlygyny berk çaklandyrmakda tanqidlanýar. Amerikanyň döwlet departamenti eýen bir näçe ýyl bäri Türkmenistany din azatlygy boýunça aýratyn alada bildirilýän ýurtlaryň tanawyna girdip gelýär.